Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Magtymyl adyndaky Dil Edebiyat we Milli Golýazmalar Institutynyň ilmi işgäri Nurgüzel Saparowa. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz Mertler Watany beýgeltýär adly kitabyny türkmen halkynyň milli oýunlary, halkymyzyň medeni mirasy barada gymmatly pikirlerini aýtdy. Gahrman Arkadagymyz bu diýaryň goýnundaky gözelliklere, taryhyň, topragyň ýüzüne keşdelýän ýygylaryny, halkymyzyň baý ruhy mirasyny öwrenip has çuňgur göz ýetirmek bolýar diýip bellek geçýär. Şu dürden esetirlerden uguralyp häzirki wagtda halkymyzyň medeni mirasyny, ruhy mirasyny ilmde töwerekleýin öwrenýär. Halkymyzyň ruhy mirasynyň, edebi mirasynyň agramly bölegi hem türkmen halk döredçilik eserleri bolup durýar. Türkmen halk döredçilik eserleriniň içinde milli oýunlar häzirki wagtda öz göz başyny taryhyň jümmüşinden alyp gaýdýanlygy bilen, mazmun baýlygy bilen üns çekýär. Milli oýunlaryň gadymylygyny, olaryň mazmun taýdan baýlygyny bulary içgin öwrenmek arkaly göz ýetirip bolýar. Milli oýunlar özüniň mazmuny boýunça, ýerine ýetiriliş aýratynlygy boýunça çagalara, ula adamlara, gelin-gyzlar tarapyndan ýerine ýetirilýänligi tarapdan özara toparlara bölünýär. Türkmen milli oýunlarynyň aglaby bölegi çagalar tarapyndan ýerine ýetirilýän gadymy oýunlardan ibarat. Çaga oýunlarynyň ören köp görnüşlerini belli almak bolýar. Gadymy milli oýunlaryň hataryna çagalara degişli oýunlaryň içinde aýterek günterek oýunyny, elekçelek, ogor-ogor, çopan bilen möjek oýunyny, ýene-de bir näçe oýunlary bellemek bolar. Bu oýunlar özüniň oýnalyşy boýunça da häzirki wagtda iň bir gadymy görnüşini saklap gelýän milli oýunlaryň hataryna durýar. Bu oýunlaryň ähleti çagalary beden taýdan sagdynlaşdyrýar. Şol bir wagtyň özünde de olaryň akyl taýdan, aň taýdan kämil ösmeklerini ýola goýýar. Şeýle hili oýunlaryň hataryna ogor-ogor oýunyny hem agdamak bolar. Bu oýuny oýnanna çagalar tegelenşip hatarlanyp durýarlar. Öz aralaryna biçe atmak arkaly möjegi saýlaýarlar. Beýleki çagalar hatarlanyp möjegiň daşyndan aýlanmaga başlaýarlar. Möjek bolsa ortada uklap ýatýar hemde golaýlaşan çagany tutmana synanýar. Ha şular ýaly tertipde oýnalýan oýunyň dogamyny möjegiň eli haýta çaga degse, şol çaga ikilenç möjek bolýar, möjek bolsa beýleki çagalaryň hataryna goşulýar. Şu tertipde oýnalýan milli oýunda da çagalaryň hem çalasynlygy, beden taýdan berk ösmekleri ýola goýulýar. İkinji bir tarapdan bolsa çagalarda öşüklülük, hüşgär bolmaklyk ýaly duýgular ösdirilýär. Şunuň ýaly milli oýunlaryň hataryna çopan bilen möjek oýunynam agdamak bolar. Ha bu milli oýunum çagalaryň arasynda adatça bolşy ýaly biçe atışmak arkaly, ýagna biçe atşanlaryny da sanawat sanap kimiň möjek bolmalygy, kimiň çopan bolmalygy, beýleki çagalaryň bolsa oýun bolmalygy anyklaşdyrylýar. Çagalar möjegi saýlandan soňra çopany saýlaýarlar. Çopanyň ýzyna beýleki çagalar oýunyň keşfini janlandyrmak arkaly hatar tutup durýarlar. Möjek bolsa çopanyň garşysyna gelip etek-etek almam bar diýip aýtýar. Çopan onuň ýzyna sanawat sanamak arkaly sürü-sürü goýunum bar diýip jogap berýär. Alma bilen goýun çalşaly diýen ýagdaýynda çopan ýok diýip garşylyk görkezýär. Şunuň bilen hem oýun başlanýar. Möjek goýunlardan çopanyň ruhsaty bolmazdan almaga synanýar. Oýunyň keşfini janlandyrýan çagalar gaçýarlar, möjek gowalaýar. Şular ýaly gyzgalaňly görnüşde gurnalýan oýun elbetde çagalaryň arasynda beden işçiňligini, akyl işçiňligini ýola goýýar. Türkmen milli oýunlarynyň ählisinde görşümiz ýaly sanawaçlar sanalýar. Şonuň üçin hem sanawaçlar häzir türkmen halk döredçiligini aýratyn bir uly görnüş ýokmuny öwrenilýär. Türkmen halk döredçilik eserleriniň düzümindäki sanawaçlary öwrenmekde belli alymlar akademik Baýmuhammed Garryp, Tehragul Annanurowa, Amanmurat Baýmuratow bir näçe degerli işler alyp bardylar. Sanawaçlar halk arasyndan toplap, golýazma çeşmeler esasynda öwrenip, ol barada ýürüýte kitaplary neşir etdirdiler. Şol kitaplaryň hataryna 7 genim 7 ýyllyk adly kitap çaga sanawaçlarynyň agramly bölegini öz içine alýar. Şol sanawaçlaryň içinde çagalaryň oýuna başlamazdan öň aýdyşýan sanawaçlary, oýunyň dogamyny aýdylýan sanawaçlar, şeýle-de oýun oýnamazdan boş wagtlary aýdyşylýan sanawaçlar mazmun boýunça toparlara bölünip düýpli öwrenildi. Çagalar oýuna başlamazdan kimiň haýsy keşfi janlandyrmalylygyny özara biçe arkaly anyklaýarlar. Şonda biçe atylanyny aýdylýan sanawaçlar bar. Bu sanawaçlar birini mysal getirsek, ekem, arpa ekem, ýola çykam, gözüm dikem, gyzyl towuk, gyrma towuk, şyňyr towuk, çekaýak. Ha şu ýerde çagalar şular ýaly sanawaçlary sanamak arkaly oýunyň dogamyna haýsy çaganyň haýsy keşfi
canlandyrmalygyny anyklaşdyrýarlar. Çek ayak diýen ýagdaýynda çagalar kä halatlarda tegelenşip durýarlar, kä halatlarda tegelenşip oturýarlar. Hemde sana başlary aýtmak arkaly barmajyklary bilen biri-birilerini görkezýärler. Haýta çaganyň deňine çek ayak diýen jümle aýdylan ýagdaýynda şol çaga topordan çykarylýar hemde onuň ýerine ýetirmeli keşbi özüne mälim edilýär. Şular ýaly tertipde bir näçe sana başlar aýdylýar. Anha aşyk oýuny häzirki wagtda da çagalaryň arasynda iň bir halanyp oýlanýan oýunlaryň biri örän ir döwürlerden göze başaryp gaýtýar. Biz halk döredişilik eserlerimizde öwrenimizde ha ertekleriň, rowayatlaryň ýa bolmasa eposlaryň düzümini belli mazmunly böleklere ýetenmezde aşyk oýuny bilen baglanyşykly wakalaryň üstünden gelýär. Mysal üçin halk döredişiliginiň erteki görnüşini bögenjik ertekisini bögenjik ýol bilen barýarka aşyk oýnap ýören oglanlaryň üstünden bardy diýip aýdylýan ýerlerini gapatdylýar. Bögenjik ertekisiniň özem örän gadymy erteki, anha şol ertekiniň düzüminde de aşyk oýunynyň agdalmagy bu oýunyň örän gadymylygyny aňlatýar. Şu aşyk oýunynyň oýnalşy bilen baglanyşykly hem çagalaryň arasynda bir näçe sana başlar döredilipdir. Mysal üçin aşyk oýuny oýnalanyny bu oýunyň öz bolşy talaplary bolupdyr. Ýagny oýuna gatnaşýan çagalar her bir çaganyň ýagny oýuna gatnaşyjynyň aşygynyň 5-den az bolmadygyny talap edipdirler. Anha şol gadymy aşyk oýuny bilen baglanyşykly çagalaryň arasynda bir näçe sana başlar döräpdir. Şol sana başlaryň içinde çagalaryň aşyk oýunyna has gowy oýnaýanlyklaryny bilmek bolýar. Aşyk oýnasaň ozarsyň, top oýnasaň tozarsyň, çilik oýnasaň çilersiň, haýsy oýuna dözgelersiň. Anha şu sanawaçam ören gadymy sanawaçlaryň biri çagalaryň bir näçe milli oýunlaryndan habar berýär. Çagalaryň milli oýunlary bilen baglanyşykly ýüze çykan sanawaçlar mazmuny boýunça ören giň şol sanawaçlarda dürli temalar gozgalýar. Mysal üçin asman sistemleri bilen baglanyşykly sanawaçlara duş gelmek bolýar. Mysal üçin agat, bozat 2 ýyllyk, demir gazyk 2 ýyllyk, 7 genim 7 ýyllyk, 7 göçer 7 gonar sanasaň sogap bolar. Anha şu sanawaç hem ören gadymy sanawaçlaryň biri. Şu sanawaç okan wagtynda da enatalaryň milli oýunlary ir döwürlerde de okuw terbiýetçilik işleri bilen berk baglanyşykly alyp barandyklaryny bilmek bolýar. Ýagny şu sanawaçyň üstü bilen çagalar daş dögerek tebigat baradaky bilimlerini artdyrypdyrlar. Asman jisimleri bilen tanışypdyrlar. Demir gazyk 2 ýyllyk diýen jümlede çagalaryň dogrudan hem älem giňişligine demir gazyk ýyllygynyň beýleki asman jisimlerinden tapawutlanyp gitiş ýokla saçýanlygyny bilipdirler. Älem giňişligine demir gazyk ýyllygynyň ornundan üýtgemän şol bir ýerine durýanlygyny hemde ir döwürlerde kerwenler bilen ýola çykylan ýagdaýyny ata-babalarymyzyň demir gazyk ýyllygyndan ugur alýanlygyny şular ýaly düşünjeleri ir ýaşdan çagalara ögredilenligini bilmek bolýar. Ýa bolmasa 7 genim 7 ýyllyk 7 gonar 7 göçer diýen jümlede asman giňişligini 7 gen ýyllygynyň 7 sany ýyllygdan ibaratdygyny, onuň öz sosunyň daşyny aýlanýanlygyny, ýagny älemiň hereketi boýunça şol ýyllyklar toporunyň hereketde bolýanlygyny, çagalaryň üns merkezinde bolanlygyny bilmek bolýar. Anha şular ýaly sanawaçlar çagalary diňe bir beden taýdan däl eýsem akyl taýdan kämilleşdiripdir. Bir tarapdan tebigat hadiseleri, asman jisimleri, daş dögerek bilen tanışdyrýan bolsa, ikinji bir tarapdan ýöneköý matematika boýunça ir ýaşdan çagalara başlanyç düşünjäni beripdir. Şu sanawaçlaryň üstü bilen çagalar sanamaklygy öwrenipdirler, tebigat barada başlanyç bilimler alypdyrlar. Şular ýaly mazmun tapawuty boýunça ýene-de bir näçe sanawaçlary bellemek bolar. Şolaryň hataryna taraplary öwretýän sanawaçlarym duş gelýär. Mysal üçin günnogary alaň, günbatary alaň, ilerisi alaň, gaýrasy alaň. Kimde bolsa şu ortada orta açyp. Anha şu sanawaçam ören gadymy sanawaç çagalar oýun oýnan mahalynda oýunyň dogamyny aýdylan sanawaçlaryň biri. Ýagny gizilenmeşek oýuny oýnalanyny çaga gözüni baglap duran halatyny şu sanawaç ýerine ýetirýär. Beýleki çagalar sanawaç diýininden soňra oýuny dowam etdirýärler. Şu sanawaçyň düzümini günnogary alaň, günbatary alaň diýen jümlede eýýäm çagalaryň taraplary öwrenýänligini, ilerisi alaň, gaýrasy alaň diýen jümlede de ileri gadymy türkmen dilinden häzirki wagtda da dilimizde işçiň ulanylýar günerta tarapy aňlatýar. Gaýra bolsa ileriniň garşysy demir gazyk tarapy aňlatýar. Anha şu sanawaçyň üstü bilen çagalar
älem giňişliginiň taraplaryny, dört tarapy öwrenýärler. Bu bolsa çagalaryň şu milli oýunyň dogamy hemişe oýun oýnan mahallaryny akyl taýdan kämilleşýänliklerini görkezýär. Milli oýunlar bilen baglanyşykly ýüze çykan sanawaçlarda zähmet terbiýetem öňe sürilýär. Misal üçin böküşeli, sarık agyny ekşeli, sarık agyny beşipdir, sapagyndan düşüpdir. Anha şeýle sanawaçlarym çagalaryň oýun oýnan pursatlaryny aýdylan sanawaçlaryň biri, halk arasyndan toplanyp sanawaçlaryň hataryna ýürüýte ýygynylara salynan belli sanawaçlaryň biri. Şu sanawaçyň düdüminde hem çagalaryň bir ekrançylyk kesipkäri bilen tanışdyrylýandygy, ýagny olara ýaşlykdan zähmet terbiýesiniň berilýändigini bilmek bolýar. Türkmen milli oýunlary bilen, çaga oýunlary bilen ýüze çykan sanawaçlaryň hataryna käbir sanawaçlar çagalaryň ir ýaşdan pikirlenşini ösdürmek maksady bilen düzülipdir. Şu sanawaçlaryň hataryna mysal üçin sorag jogap görnüşini aýdylýan sanawaçlary bellemek bolar. Olardan ha çagalaryň biri beýleki çaga sorag berýär. Daşa gurt düşse näme bilen aýyrmaly? Beýleki çaga jogap berýär düýäniň şahy bilen. Düýäniň emir şahy bolarmy? Daşa da bir gurt düşermi? Anha şular ýaly tertipde sorag jogap görnüşini aýdylýan sanawaçlar elbetde çagalarda pikirlenş ukybyny ösdürmekde ören ähmiýetli bolup durýar. Mysal üçin pikirlenşini ösdürmekde aýdylan sanawaçlaryň hataryna guşda süýt ýok, ýylkyda öt ýok, derýa gapak ýok, asmana direg ýok, guma ölçek ýok, suwuň gaýmagy ýok, ýorgonyň ýeňi ýok, ýumurtkada tiken ýok. Ana şular ýaly görnüşde aýdylýan sanawaçlar çagalaryň pikirlenşini ösdürmekde ören ähmiýetli bolup durýar. Şu sanawaçyň düdüminde çagalar daş dögerek tebigat barada düýpli pikirlenýärler. Ýagny dogrudan hem guşuň süýdi ýok diýen cümle çaganyň ünsüni özüne çekýär. Guşuň süýdi ýok diýen cümle elbetde türkmen halk erteklerine de duş gelýär. Ýagny ertekleri okan halatynda baş gahrman nähilledir guşuň süýdini gözlemek üçin ýola rowana bolýan halatlaryna gabat gelmek bolýar. Ýagny şeýle hili wakalar elbetde ertekde şertli ulanylýar. Ýagny adam arzularynyň çäginiň ýokdugyny düşündirmekde guşuň süýdi cümlesi ulanylýar. Ha şu guşuň süýdi cümlesiniň çaga sanawaçlarynyň düzümine de goşulmagy, çagalar şu sanawaçlar aýdan halatyna halk erteklerinem düýpli öwrenmeli bolýarlar. Bu sanawaçlaryň ähmiýeti umuman çagalaryň pikirlenşini artdyrmak bolup durýar. Çagalar oýun oýnan halatyna şular ýaly sanawaçlary aýdyp hem beden taýdan hem akyl taýdan kämil ösüp kemala gelýärler. Pikirlenşini artdyrmakda ähmiýeti uly bolan sanawaçlaryň hataryna Hapyz agam, Ahmet agam, biledik ýaly bir näçe sanawaçlary ýatlap geçmek bolar. Mysal üçin Ahmet agam sanawaçyny Ahmet agam öýdemi? Öýde bolsa daş çykdyn. Egri taýak duýulamy? Duýula bolsa daş çykdyn. Egri taýak gowmagy akçy goýun ýaraşar. Akçy goýun iýmäge gury selin ýaraşar. Gury selin üstüne Ahmet agam ýaraşar. Ahmet agam öňüne ýagly çörek ýaraşar. Ýagly çörek ýapmagy akçy gelin ýaraşar. Akça gelin eline akça bäbek ýaraşar. Akça bäbek öňüne akça okara ýaraşar. Akça okara içine akça gatyk ýaraşar. Akça gatyk içmäne akça çemçe ýaraşar. Akça çemçe salmagy akça torba ýaraşar. Akça torba asmagy Ahmet agam ýaraşar. Ahmet agam oturmagy akça keçe ýaraşar. Anha şu tertipde aýdylýan sanawaçlar örenken olaryň düzümi, gurulşy meňzeşirägem bolsa mazmun boýunça tapawutlanýarlar. Şeýle-de bu sanawaçlaryň düzüminde durmuşy temalar gozgalýar. Çagalar günnelik durmuşda öý işlerine ýa bolmasa daş dögerekde ula adamlara fin eden mahalyny görýän wakalaryny, hadiselerini gysgaçyk bentlere salyp aýtmagy, sanawaç görnüşini aýtmagy olarda döredicilik ukybynyň ir ýaşdan başlangyçy bolup durýar. Umuman türkmen milli oýunlarynyň hataryna çaga oýunlary özüniň görnüşiniň ören köpligi bilen tapawutlanýar. Şeýle-de çaga oýunlarynyň esasy aýratynlygy olaryň düzümine türlü mazmunly sanawaçlaryň bolmagy, şol sanawaçlaryň hem türlü temalardan söz açmagy, ir ýaşdan körpeleriň beden hemde akyl taýdan ösmeklerini ýola goýmakda ören ähmiýetli bolup durýar. Türkmen milli oýunlarynyň hataryna gelin gyzlar tarapyndan ýerine ýetirilýän milli oýunlara da duş gelmek bolýar. Mysal üçin Monjgatlylar ýylyň belli bir wagtyna, ýagny bahar faslyna ýerine ýetirilýän milli oýunlaryň hataryna durýar. Monjgatlylary häzirki wagtda halk dörediciligini giňişleýin öwrenilýär. Monjgatlylar türkmen halk dörediciliginiň iň bir uly göwrümli görnüşleriniň biri bolmak bilen
ir wagtlardan bäri ilmda öwrenilip gelýär. Akademik Baýmuhammed Garriev, Sehrawul Ananurova, Amanmurat Baýmuradow halk döreçilik eserlerini öwrenmekde, ýagny moňçygatly görnüşini öwrenmekde köp işleri ýerine ýetirdiler. Moňçygatlylar halk arasyndan toplandy, çeşmeler boýunça öwrenildi hemde aýratyn kitap görnüşini neşir edildi. Gelin gyzlaryň şahyrana döreçiliginiň moňçygatly görnüşi özüniň mazmuny boýunça lälelere ören ýakyn bolup durýar. Şeýle de bolsa moňçygatlylar ýylyň belli bir wagtyna oýnalýan milli oýunlugy bilen lälelerden tapawutlanýar. Moňçygatlylara bahar aýdymy hem diýilýär. Sebäbi moňçygatlylar bahar faslyna, ýagny Nowruz gecesine oýnalýan milli oýun bolup durýar. Moňçygatly oýuny oýnalanda gelin gyzlar bir ýere jemlenişip el işlerini ýerine ýetirýän wagtlaryna käsäniň içine suw salyp, onuň içine her kim öz moňçugyny atyp, moňçugyny belläp, moňçugatly bentlerini ýerine ýetirmek bilen, ýagny gazal aýtmak bilen oýun ýerine ýetirilýär. Ilki bilen moňçugy çykaran gelin ýa bolmasa şol ýere ýygnanan gyzlaryň biri öz gazalyny ýerine ýetirýär. Şol käseten kimiň moňçugy çyksa, ýerine ýetirilen gazalam şoňa degişli hasap edilipdir. Moňçugatlylar türkmen gelin gyzlarynyň gadymy ırym inançlary bilen baglanşykly bolup durýar. Ýagny Nowruz gecesinde täze ýylla birege ýagşy arzuw dilegleri aýtmak bilen gelçege garamak ýaly häsiýetler hem moňçugatlylaryň mazmununa saklanýar. Moňçugatlylar ýerine ýetirilenine gelin gyzlar biçe atışmak arkaly ilki oýuny kimiň başlamalygyny anyklaşdyrypdyrlar. Bu bolsa onha moňçugatlylaryň Nowruz geldi bu gece gyzlar atarlar biçe, kimiň biçesi çyksa baýragy horoz çüýçe diýen bentlerde şol oýunyň oýnalyş aýratynlyklary saklanyp galypdyr. Şeýle de moňçugatlylarda inniki ýylla birege ýagşy dilek etmek, ýagny geljek ýylyň gowy bolmagyny, geljek ýylyň düşümli bolmagyny birege arzuw etmek ýaly häsiýetleriň saklanyp galanlygy bir näçe bentleriň mazmunyna belli bolýar. Mysal üçin oturan turan ýerde, märeke guran ýerde, alnyndan ak gün nowsun, ak öýe giren ýerde, ýagny şu moňçugatly bentiniň mazmuny şol moňçugyň eýetine ýagşy dilekleri arzuw etmek bilen beýan edilýär. Moňçugatlylaryň içinde degişme häsiýetli bentlere de duşmak bolýar. Bu bolsa gelin gyzlaryň bu oýuny ören gyzykly, gyzgalanly alyp baranlygyny görkezýär. Ýagny moňçugatly bentlerine birek bilen degişmek, gülüşmek häsiýetli bentlere aýdyp oýuny bir has gyzykly görnüşe getirilendigini bilmek bolýar. Gelin gyzlaryň arasynda milli oýunlar hymmal lälelerine de gawatdylýar. Ýagny gelin gyzlar tarapyndan ýerine ýetirilýän hymmal lälelerem öz boluşly oýun görnüşini alınıp barlýar. Hymmal lälelerem özüniň mazmuny boýunça lälelere, moňçugatly bentlerine ýakyn bolup durýar. Hymmal lälelerine de gelin gyzlaryň birege ýagşy arzuw dilegleri, şeýle de bir gülüşmek, degişmek häsiýetli bentler hymmal läleleriniň düzümine gawatdylýar. Umumyň türkmen milli oýunlary, çagalary gelin gyzlar tarapyndan ýerine ýetirilýänligi mazmunynyň ören baýlygy bilen tapawutlanýar. Şeýle de ulu adamlar tarapyndan, ýaş ýigitler, ýetginçekler tarapyndan ýerine ýetirilýän milli oýunlarym bar. Bu milli oýunlarym özüniň ören gadymlygy bilen tapawutlanýar. Gahrman arka dagymyzyň Mertler Watany Begeltýär adly kitabyna ýaş ýigitler, ýetginçekler tarapyndan ýerine ýetirilen bir näçe milli oýunlar barada maglumat berilýär. Şol oýunlaryň içinde Göýekböre oýuny, şol oýunlaryň aglabasy bede watlary bilen ýerine ýetirilen oýunlar bolup durýar. Halkymyzyň feýtçilik sungatym özüniň ören gadymlygy bilen tapawutlanýar. Şu toprakda ir döwürlerden bäri türkmen bedewleri feýslenip ýetişdirilipdir. Ezber feýsler özüniň iňçe hünärini nesilden nesile geçirip bizim günlerimize ýetiripdir. Feýtçilik sungatynyň iňçe taraplary halkymyzyň arasynda ören düýpli öwrenilýär. Häzirki wagtda da atçylyk, feýtçilik sungaty ýurdumyzda iň bir üns berilýän gadymy sungatlaryň biri. Feýtçilik sunaty hem halkymyzyň gadymy milli oýunlary bilen berk baglanşykly bolup durýar. Ýigitler, ýaş ýetginçekler tarapyndan ýerine ýetirilýänligi bilen hem tapawutlanýar. Gahrman arka dagymyzyň Mertler Watany Begeltýär adly kitabyna ýaş ýetginçekler, ýaş ýigitler tarapyndan ýerine ýetirilýän milli oýunlar barada maglumat berilýär. Şol milli oýunlaryň içinde göreş oýunynyň aýratynlygyna üns çekilýär. Ir döwürlerde halk arasynda atly göreşiň bolanlygy barada hem maglumat berilýär. Umumyň türkmen halkynyň arasynda ýaş ýetginçekler bilen ýerine ýetirilýän, umumyň ýigitler bilen ýerine ýetirilýän oýunlaryň aglabasy türkmen bedewleri feýtçilik sungaty bilen baglanşykly bolup durýar. Feýtçilik sungaty bilen baglanşykly bir näçe milli oýunlar ýüze çykypdyr. Şol milli oýunlar
yaş yetkinjekleri ir ýaşdan terbiýelemekde, türgenleşdirmekde, watan gerçeklerini kämil terbiýelemekde ören ähmiýetli bolupdyr. Şol milli oýunlaryň hataryna gahrman arka dagymyz Mertler Watany Beýgeltýär adly kitabyna birnäçe atydynda ýerine ýetirilen oýunlar barada maglumat berýär. Atydynda ýerine ýetirilen oýunlaryň birem ýüpçöleme oýuny bolupdyr. Bu oýun giň meýdançada ýeriň üstünden 2,5 metr beýiklikde naw agaçyny dikmek bilen başlanypdyr. Şol naw agaça iki tane uzun tanapy daňypdyrlar. Tanapyň beýleki uçuny bolsa eýeriň ýanyndan berkitipdirler. Şeýlelikde oýuna gatnaşyjylar şol meýdançada nawyň daşyndan tanaplaryny aýlamakda bäsleşipdirler. Atyň üstüne dürli hereketleri ýerine ýetirmek arkaly karşydaşynyň tanapyny nawyň daşyndan aýlamaga synanyşypdyrlar. Şol bäsleşik esasyna nawyň daşyndan tanapy aýlanan ýeňilen hasap edilipdir. Anha bu milli oýunam türkmen bedewleri bilen ýerine ýetirilen ören gadymy oýunlaryň biri. Gahrman arkadagymyň Mertler Watany Beýgeltýär adly kitabyna agdalýan ýene-de bir milli oýunlaryň biri telpegally oýuny bolup durýar. Bu oýun hem ýaş ýigitleriň, ýetkinjekleriň arasynda oýnanan oýunlaryň biri. Bu oýunam at üstünde dürli hereketlerden başaryp çykmaklygy talap edipdir. Umuman atyň üstünde ýerine ýetirilen hereketlere ören türgenligi talap edipdir. Bu milli oýun telpege goýmak arkaly ýigitleriň arasynda ýerden galdyrmakda, bäsleşik gurnamakda başlanýar. Telpegally oýuny 3 tapgyrda ýerine ýetirilipdir. Onuň soňraky tapgyrlaryna oýun has hem çyrşyrmylaşypdyr. Ýagny telpege derek eýem dügünçek ýa bolmasa kümüş, altyn teňeler goýulypdyr. Şol atyň üstüne batly barýan ýetkinjegiň ýerden kümüş teňelerini ýa bolmasa altyn teňelerini alyp bilmekligi, atyň üstüne türli hereketleri ören ezber ýerine ýetirmekligi talap edipdir. Şular ýaly ýagdaýda türkmen ýigitleri şu milli oýunlar esasyna türgenleşipdirler. Hemde ata-babalarymyz watan gerçekleriniň geljekde ören mert, batyrgy, syrdan, beden taýdan sagdyn bolmak üçin, kämil bolmak üçin milli oýunlaryň üstü bilen olaryň terbiýesine täsir edipdirler. Gahrman arka dagymyz Mertler Watany Beýgeltýär adly kitabyna çöwün oýunynyň aýratynlygyna, gadymlygyna üns çekýär. Hemde häzirki wagtda dünýäde meşhur oýunlaryň biri atly polo oýunynyň bu oýuna meňdeşligine ähmiýet berýär. Türkmen milli oýunlarynyň häzirki wagtda dünýäde meşhurlyk gazanan birnäçe oýunlar bilen ara baglanyşygy bar. Ýagny gahrman arka dagymyz Mertler Watany Beýgeltýär adly kitabyna altyn polo oýuny bilen çöwün oýunynyň arasyndaky ara baglanyşyga, olaryň meňdeş taraplaryna üns çekýär hemde 19-njy asyrda bu oýuny Beýik Britaniýalılaryň Hindistandan öwrenendiklerini hemde 1850-nji ýylda altyn polo oýunyny dünýä meşhur edenlikleri barada maglumat berýär. Häzirki wagtda hem köp ýurtlarda meşhurlyk gazanan altyn polo oýunynyň gadymy türkmen milli oýuny bolan çöwün oýuny bilen ara baglanyşygynyň bolmagy elbetde halkymyzyň medeniýetiniň ören gadymlygyna güwä geçýär. Gahrman arka dagymyz Mertler Watany Beýgeltýär adly kitabyna iň bir gadymy Göýekböre oýuny barada maglumat berýär. Hemde Oglak Gapdy oýuny barada giňişleýin maglumat berýär. Oglak Gapdy oýuny häzirki wagtda türki halklaryň arasynda umuman dünýäde iň bir meşhur oýunlaryň biri. Oglak Gapdy oýuny hem ir döwürlerden bäri biziň topragymyzda türkmen ýigitleri umuman halkymyz tarapyndan ýerine ýetirilen milli oýunlaryň biri. Toýlarda hemişe oýnanan oýunlaryň biri. Şeýle oýunlaryň hataryna altyn gabak oýunyny hem agdamak bolar. Türkmen destanlaryny, eposlaryny okanyňda hemişe toý tutdular, altyn gabak atdylar diýen ýaly jümlelere gabat gelýär. Bu bolsa türkmen milli oýunlarynyň gadymlygynyň habar berýär. Altyn gabak oýuny ýagny altyn kädini ýay bilen urup atmak oýuny bolup durýar. Bu hem türkmen ýigitleriniň atyň üstünde oýnanan oýunlaryň biri, ýagny ýaş ýetkinjekleriň, ýigitleriň atyň üstünde dürli hereketleri ezber ýerine ýetirmek bilen baglanyşykly bolup durýar. Şular ýaly oýunlary oýnamak üçin ýaş ýetkinjekleriň ir ýaşdan awçylyk, feýçilik sungatyny ele almaklaryny talap edipdir. Umuman türkmen ýigitleri, ula adamlar tarapyndan ýerine ýetirilen milli oýunlar halkymyzyň gadymy sungaty, senetçiligi, türli hili kesipkärler bilen berk baglanyşyk bolupdyr. Şu oýunlar ir ýaşdan ýetkinjekleriň türli kärleri, hünärleri ele almaklary bilen berk baglanyşykly hasaplanylýar. Türkmen milli oýunlary ula adamlaryň arasynda hem ýerine ýetirilipdir. Ýagny işden boş wagtlary ýa bolmasa bir toý günlerde ula adamlaryň arasynda kä halatlarda
ýaşly adamlaryň gatnaşmagyny milli oýunlar ýerine ýetirilipdir. Şol oýunlardan ýüzük bukty oýunyny agdamak bolar. Ýüzük bukty oýunyna ýaşlaram, çagalaram, uly adamlaram gatnaşyp bilipdirler. Bu oýunyň esasy aýra tenligi oturan mälekäniň içine ýüzügiň bukulmagy, ýagny eliň içine ýüzügiň bukulup goýulmagy. Şol ýüzügi tapmakda ýüzügi gözleýäniň, agtarýanyň uğur tapyjylygy, syýynçylygy ýüze çykypdyr. Şu oýuna esasan türkmen ýaşulary gatnaşyp özleriniň syýynçylygy bilen ýaşly ýetginjeklere görelle bolupdyrlar. Umuman türlü hili hereketlerine syýynçylygy talap edipdir. Şular ýaly syýynçylyk, şular ýaly düşbülik, huşgärlik beýleki ýaşlar üçinem, ýaş ýetginjekler üçinem görelle bolupdyr. Olaram özleriniň geljekde durmuş ýoluny ýaşullardan, ýaşuly nesilden şeýle hili syýynçylygy, huşgärligi,üşbüligi, akyllylygy, danalygy, paýhaslygy, agraslygy, sabrlylygy, umuman türkmen halkyna mahsus bolan milli häsiýetleri öwrenipdirler, nusgalypdyrlar. Türkmen milli oýunlarynyň hemmesiniň mazmuny ýaşlary döwrebap terbiýelemek, olary watan ogle edip ýetişdirmek bilen baglanyşykly bolup durýar. Türkmen milli oýunlary çagalaryň arasynda oýnalsa-da, türkmen zenanlaryň arasynda oýnalsa-da, ýa bolmasa uly adamlaryň, ýaş ýetginjekleriň arasynda ýerine ýetirilende ilkinji ornuna goýulýan maksat olaryň beden hemde ruhy taýdan sagdyn bolmaklary bolup durýar. Şeýle de birek birege ýagşy dilek, ýagşy arzuwlar etmek bolup durýar. Ya da bolmasa özara dostluk gatnaşyklary ösdürmek bolup durýar. Türkmen milli oýunlary häzirki wagtda hem sport oýunlarynyň düzümine giridildi. Häzirki wagtda da ösdürilýär. Munyň özi sportyň üstü bilen halkymyzyň dostlugyny gatnaşyklaryny ösdürmekde, dostlugyny berkitmekde ähmiýetiniň ýokarydygy äşkär görünýär. Halkymyzyň halk döreçilik eserleriniň ähli görnüşleri, läleler, monjatlar, nakallar, ertekeler, rowaýatlar, eposlar, destanlar, şol sanly türkmen milli oýunlary hem halkymyzyň dünýä garaýşyny beýan etýär. Halkymyzyň dünýä garaýşyna bolsa esasy öňe sürilýän meseleler ilkinji nobatda agzybirlik, paragatçylyk, dostlukly, doganlykly gatnaşyklar bolup durýar. Şeýle de watany söýmek, ene tany hormatlamak, maşgala awadançylygy, şular ýaly ýagşy arzuwlar türkmen milli oýunlary oýnalan halatynda da ýüze çykypdyr. Häzirki wagtda halkymyzyň medeni mirasy ilmde düýpli öwrenilýär. Halkymyzyň halk döreçilik eserlerini, şol sanly türkmen milli oýunlaryny ilmde düýpli öwrenmekde, olaryň gadyr gymmatyny ýaş nesillere ýetirmekde giň mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun, ýyl ýurt bähwitli, umumdan zat ähmiýetli tutýan tutumly işleri hemişe rowaşlyklary beslensin.